Hemmäňize salam dostlar. Men bu gün sizlere Filmogara Go'dan näli wideony azat importny eksport etmäni öwretjek. Ilki bilen bize gerek zady görkezeýin men size. Filmogara Go. Go. Filmogara Go. Biziň bize gerek programma diňe şu ine görşüňiz ýaly Filmogara Go Video Editor Video Make for for YouTube YouTube üçin youtuberlere gerek ýagny örän gowy wideo montaž edip bolýar. Häzir biz Filmogaragon tapaly. Hmm, tapdyk öýtýän. Mhm. Öz animasiýasy zady hem bar bul özän hil ýokary zat. Täze proýekt açýas. New project. New project. Indi biziň birnäçe wideolarymyz bar. Şo wideolardan montaž etmäni öwretjek. Import etmek bolanda birleşdirip hem bolýar gerek bolsa. Importa basýas. Biziň zadymyz skanerleýär we soňra bolsa görşüňiz ýaly her zadyny ädim-ädim edip görkezýär. Muň soň yzyndan ýene-de bir zat edip bolýar. Ýene bir wideo goşup bolýar. Ýöne muň yzy eýýäm Dance Monkey-e barýar ýalňyşmasam. Şu taýlarda aralary kesilýär. Ýalňyşmasam şu taýda başga eýýäm buňa geçýär. Bu wideo şowda da munýar zat bar. Azajyk bul hem örän hezil aýdym. Şunuň ýaly aýdym. We başga zatlaryny görkezeýin. VIP. VIP pip diýeceğim. Size ýene hem de bir zat edip bolýar. Siz bir wideony şeýdip screen recorder edip aldyňyz diýeli. Beýle hem de nädeyim uzynrajyk wideo, 6 minutlyk wideony we ýany bilen hem de ýene de öz ýüzüňizi hem aýratyn aldyňyz diýeli. Öz ýüzüňizi hem aýratyn alan bolsaňyz has hem gowy. Ondan bir minutjyk. Hı. Biz aldyk. Indi bolsa biziň zadymyz hem bar. Ýalňyşmasam tekst tekst goýup bolýar. Mhm, görşüňiz ýaly test tekst. Özümiz wideonyň daşyndan etdik özümiz. Maňa bu tekst gerek däl şu wagt. Başga bolsa effekt. Ýalňyşmasam effekt sanyk wideony saýlap alýarys. Şunuň ýaly effektler berip bolýar muňa. Wideony üýtgetme effektler. Aha, effekt görşüňiz ýaly şunuň ýaly. Ýöne bu başlangyjynda bolýar. Etmek üçin gowy redaktorlamalysyňyz. Bunda bolsa bir hili dürbüň içinde redaktorlamak üçin şu telefon ýaly biziň zadymyz bar, şony uzaldyp gidemizde hemişe bolýar. We biziň wideomyz eýýäm şo wideo redaktorda hilini ýokarlandyrylan bolýar. Siziň wideoňyz 360 kaçestwada hem bolsa, mundan siz eksport edeňizde 1080 kaçestwadan hem 720 kaçestwadan hem alyp bolýar. Siziň wideoňyz 120 kaçestwa hem bolanda, mundan 720 ýa-da 1080 kaçestwa edip alyp bolýar. Iň gowy zady meň pikirimçe şonsumyka diýýän. Welosiped tizligi. Ýene hem bir zat görkezjek men size. Görşüňiz ýalak şul aýdym Ýalili diýip bir mahallar meşhur bolan aýdymlaryň biri. Ýanynda bolsa Aleý aleý aleý. Arasyndan eýýäm başga zada geçip gitdi. Bu wideo şowuň zatlary. Men iň gowy görýän zadym PB. Sebäbi bärde bir wideony saýlap alýas. Bir wideony saýlap aldykmy? Indi şu wideonyň ýene-de bir wideo goýup bilýäs arasyna. Häzir görkezýän örän ajaýyp zat. Evet, gönje goýalyň. We şu gyrada durulýar bu zat. Iki wideony birden görmek diýilýän zat manyny aňlatýar. Asýetinde bu kiçijik ekranda adamyň ýüzi durýar. Ýalňyşmasam kiçijik ekranda adamyň ýüzi durýar. Bärde bolsa bir zat görüp oturan bolsa ýa screen recorder etýän bolsa şon ýaly öz ýüzüni görkezip screen recorder etýär. Munda etmek örän aňsat we pro wersiýasy hem bar. Pro wersiýasy. Pro wersiýasy hem men şu wagt Izrailiň VPN-i bolany üçin Izrailiň Izrailiň hasabyna Izrailiň pul pul berligine pul berligine tarap aýtýar. Mundaky häzir funksiýalary görkezýär. 1080 kaçestvo eksport nakleýkalar diýýär. Ads ýok diýýär. Filmogara go diýip, şuny eksport edeňizde, ýaňky biziň bir topar eden wideolarymyzy eksport edeňizde, Filmogara go diýip zady bar diýýär. Birnäçe logolar bar, şo logolary alyp eksport edemizde wideo edip eksport edemizde zady bar. Şu. Men eksport edeýin. Özem çalt örän çalt eksport bolýar. Video showda mun ýaly gaty çalt edip bolmak eksporty. Hem onda internet hem azajyk gerek bolýarmyka diýen video showda. Munda eýýäm eksport etdik biz. Eýýäm eksport etdik. Indi galereýamyzda ýalňyşmasam çykmaly. Filmogara go diýip. Mhm. Ana. Täzeden edeli. Görşüňiz ýaly eksport edip bolandan soň Show Tune Edit-e basman Finish-e basmalydyr. Finish-e basandan soň galereýada men pikirimçe ýer almalydyr bul. Men galereýam bagyşlarsyňyz gaty çalt işläp bilenok. Sebäbi näçe müňläp wideo, surat we ine filmogara go. Mhm, ýaňky eden zatlarymyz. Ýaňky no ads diýip ýazylgy satyn alaňyzda siziň şun ýaly nakleýkasy öz öz reklamasy bar. Filmogara go. Mhm, filmogara go diýip durandyr. Filmogara go diýip gyrada. Biz muny eksport edemizde 360 3 etdik. Siz isleseňiz 1080 kaçestwoda edip bilersiňiz. Göreniňiz üçin sag boluň. Agza bolmagy unutmaň.